Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 6 marty hepden çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şuňky çykyşymyzyň temasy Halkara aýal gyýylar güni. Gutly bolsun Halkara aýal gyýylar güni barada biz şuň ýanky gurrun etjek. Şuňky biziň çykyşymyzda ine Muhammed ağa, Muhammed Düýelji, opozisiýoner, Kanadada ýaşaýan biziň ýyleşimiz gatnaşýar. Muhammed ağa, salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, biz efire başlamaka, şu men Muhammed ağa ruhsat berseň, şu 8 mart barda bir gysgaça Wikipediadan maglumatlar aldym. Şonu bir aýdyp geçeýin, onsoň biz efirimizi dowam etsek bolmaly. Bolýa, tamam. Ine men орусчасы ва türkmençe tercüme edeyim. Международный женскому дню предшествовал Национальный женский день, который отметили в США 28 февраля 1909 года. Память о событиях предыдущего 1998 года. Bu näme diýdik da? 1908 ýylda Amerikada zabastovka, ýani tekstil zawodyna işleyen aýal gyýylaryň zabastovkasy bolýar. Ne şonu ýani Amerikada halkara günni bellemeli diýip ine şuň aýal gyýylar öz haklaryny birinji gezek dünýäde gorap bilen üçin ine şu güni aýal gyýylaryň günni ýani bellemeli diýip 28 fevralda 1909 ýylda şonu bellemeli edişdiler. Ine şo ýerde ýani birinji zabastovkada aýal gyýylar öýleriniň iş şertlerini gowulaşdyrmak, aýlyklaryny galdyrmak boýunça zabastovka boldy. Ine şu ýerde 1909 ýyla çeli aýal gyýylaryň umum haklary erkek adamlardan pes. Şoň üçin şu zabastovkany aýal gyýylaryň sesi, hukuklaryny gorap başlamagy üçin şol güni ýani 1909 ýylda 28 fevral güni bellenip başlaýar. Ine şol ýylma-ýyl halkara aýal güni bellenip ikinji konferensiýa bolýar, sosialistleriň ikinji konferensiýasy bolýar 1910 ýylda Kopenhagen'da we şo ýerde Clara Zetkin diýen bir aýal maşgala, öňün bilýäňiz bir kommunist, Lenin bilen ýani bir hatarda hereket edýän aýal. Şolar ýani aýal gyýylaryň saýlaw haky boýunça ýygynak konferensiýa geçirip şonu ýani tasdikladylar. Şol ýani aýal gyýylaryň saýlaw haklary boýunça 100 sany aýal gyýylar ses berdi 17 döwletden. Ine şol ikinji belli bir ýani data boldy, belli bir gün boldy. Bütün aýal gyýylaryň haklary boýunça, aýal gyýylaryň öz sesleri boýunça ine ikinji uly bir hadisa bolup geçdi 1910 ýylda Kopenhagen'da. Oşo 1914 ýyla çelli şol güni ýani aýal gyýylaryň güni bir topa döwletde bellenip geçildi. Şonu ýani aýal gyýylaryň hukugyny alyş güni. Şoň üçin şol mart aýyna bellenip başlady. Soň ikinji konferensiýada 27 awgustda Kopenhagen'da şo ýerde ýani şu aýal güni tasdiklamaly, bütün dünýä tasdiklamaly şöyle bir netije çykaryldy da. Onsoň 11-nji ýylda 1911 ýylda birinji gezek Germaniýada, Awstrija, Daniýa we Şwetsariýada şonu 19 mart güni diýip bellendiler. Ýani Sosial Demokratik Partiýasynyň ýani görkezmesi bilen şo ýerde Yelena Greenberg diýen bir aýal şol 1848 ýylda Fransada Mart rewolýusiýasy bolýan, şol martda şonu bellemeli diýip ýani ikrar edilýär da. Eýem 12-nji ýylda bir ýyl soňy ýani bir topa döwletlerde şol 12-nji may güni ýani aýal gyýylaryň günlük bellenip başlanýar. Soň 1913-nji ýylda ýygy bir ýyldan soň ýene de Fransada uly mitingler bolýar, manifestasiýalar bolýar, protestler bolýar we Rossiýada 2 mart güni
massawy demonstrasiýa bolýar. Ýani ulu bir köp şekilli adamlar çykýar, ýani köp möçberli adamlar çykýar protestlara. Awstriýada, Çinde, Gollandiýada 9-njy martda we Germaniýada 12-nji martda adamlar köçe çykýar. Aýal gyzlar köçe çykýar-da öz haklaryny talap edip başlaýar. Şoň üçin ine 13-nji ýylda, 14-nji ýylda Awstriýa, Wengriýa, Germaniýa, Niderland, ýani Gollandiýa, Rossiýa, Amerika, Şwitsariýa we dur beýleki döwletleriň halklary, ýani aýal gyzlar gurumalary 8-nji mart güni ine aýal gyzlaryň öz haklaryny gorumak günü diýip ýani bellenip başlanýar. Ine şol Clara Zetkin, Rosa Luxemburg şol ýani hereketleriň öňünde ýani ýolbaşy bolup galýar. Ine şu ýaly 17-nji ýyla çelli, 1917-nji ýyla çelli aýal maşgalalar öýleriň haklaryny 100% däl bir bölegini gorap bildiler. Ine şonu ýani Gollandiýada, Zelandiýada, Awstraliýa, Finlandiýa, Norwegiýa, Daniýa, Islandiýada, Islandiýaly döwletlerde eýem şol aýal gyzlaryň hereketleri ösüp başlady. Ine onsoň Sowet Soýuzy emeli geldi. Sowet Soýuzyndan 8-nji martda eglan etdi. Aýal gyzlaryň haklaryny ýani alan günni belledi we şol aýal gyzlaryň alan günni haklaryny alan günden bayram edip ýani tradisiýa bolup galdy. Ýöne ine men size aýdyn Fransada aýal 8-nji mart aýal günü aýal gyzlaryň günni däl, aýal gyzlaryň halkara aýal gyzlaryň öz hukuklaryny alan günni hatap edilýär. Bul bayram däl, bul bir hadisa diýip hatap edilýär. Indi umum bayram diýsen bolýar, ýöne berde biziň tradisiýamyz ýaly, ýani birlik birine padarky bermeli ýa gutlamaly zat ýok. Ýöne ine bütün dünýäde Amerika, Ýewropa döwletlerde ýani iň gahrman gyzlar, iň bir işeňli aýal maşallar ýürüte bellenilýär. O hakda biz häzir gurun eder, oň videodan görkezeriz. Muhammed aga, ine men bir gysgaça biziň aýal gyzlarymyza we biziň watandaşlarymyza aýal gyzlaryň, ýani halkara aýal gyzlar güni barada maglumat berdim. Indi sen näme pikir edýäňiz? Şol biziň aýal gyzlarymyz beýleki aýal gyzlardan bir uly tapawut ýok. Olaryň haklary konstitusiýada beýleki döwletleriň aýal gyzlarynyň haklary ýaly diň. Ýöne gynansak da Türkmenistanda aýal gyzlar bir ýa gelende prokuraturaýa beýleki ýere gelende şol erkek adamlar ýa-da hökümetli işleyen bandit adamlar bu aýal gyzlara diňe bir nişan bilen edýär. Şoň ýani bedenine, şoň ýani şurada näme bolar? Şular näýdi ýani nimet bolar? Ine şol nişanyna edýär we şu zatlar jenaýat işlerdir. Şu jenaýat ýani hereketlerdir. Şol hökümetli işleyen banditlaryň jenaýat hereketleri biziň aýal gyzlarymyza garşy. Biziň aýal gyzlarymyz öňden bäri bir häwämiz. Biz aýal gyzlar üçin gerek bolsa ganam dökert, gerek bolsa janymyzdan berert, öňüm berip gelýär, döküm berýär. Ine ýöne gynansak da häzirki täze Türkmenistanda, ýani köne Türkmenistan, 18-nji asra barýan Türkmenistanda Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty aýal gyzlarynyň haklary ýok. Elbetde Türkmenistanda aýal gyzlar gurumasy bar, ýöne ol görgüli aýal gyzlaryň gurumasyna aýal gyzlaryň haklary ýok. Ne şu arada sizin düşünceňiz näme Muhammed aga? Gözde Murat ýa aýdyp geçdiň de aýallar şu Amerikada birinji başlaryna 1908-nji ýylda olar şol iş haklaryny erkekler bilen deň derejede töler ýana iş tagatlaryny normal ýagdaýa getirer ýana agyr şertde işleýärler, şolara şert normal iş ýagdaýy döredir ýana diýip köçe çykýarlar, göreşýärler. Şurada men bir zady belläsim gelýär. Görün adamlar haçanam öz hak hukukyny gorap zabastabat etdile dünýäde, bütün dünýäde şoň günü bellenýär. Bizde hak hukukyny gorap öňe çykanlara halk düşmany diýerler, watan düşmany diýerler. Olara azar berýärler, wurýarlar, ýençýärler, ogurlap daşar ýurtlardan öz ýurduna äkidip türmäge atýarlar, ýok etýärler.
şu tapavut. Şol için bir mesele aytjak bolýan. İkinji gözde Murat, ayarlar diýende hem her bir ýurdun içinde ayarlar şu ýurdun tam tarafından ýartyş bolan. Ýartda 50% ayal, 50% erkek diýiller. Şol için ayarlar 20-nji asyrda öýde oturup inni deň hukukly bolup bilmeýärler. Öýde oturup inni maşgalany östirgen bilmeýär. Tebe bir adamın gidip daşarda işlemegi bir maşgalany dolandyryp bilmeýär. Şuň adamlaryň hajatan köp boldy, niýazlary köp. Köp zatly öýe gerek. Öý almaly, öýüň içini düzeltmeli, telewizor, kompýuter zat bir adam işler, bir maşgalany dolandyryp bilmeýär. Şol üçin hem ayarlı da öz maşgala dolandyrışynda deň derejede işlemeli bolýar. Göne köp ýurtlarda ayarlı erkekler bilen deň derejede işlejek bodulyp bir topar kemçiliklerini tedawar bolýar. Deň derejede tölen akly ya ayal bolonçy işe alan akly ya işte zorlaýarlar. Yol başçılar olary bir topar başga zatlara mecbur etýärler. Durly kemçiliklere tedawar bolýar. Şol üçin dünýäde ayarlaryň meselesini döwletliň üntün çekmek için häzirki talapa laýyklykda, döwrüň talapyna laýyklykda her döwletleri mecbur etýärler şolara degişli, deň hukukly kanunlar çykarmaga, şolu durmuşda kanunlar amara aşyrmagyna üntün çekýärler. Ýeke oturup gepleýärler, nirde ayarlaryň hak hukuklary bozulýar. Bizim ýurdumyzda gaýtam tertine ayarlary kemtitýärler, $2 biz şolara berýärdik. Häzir adatlaryň habarynyň nimesine göre inni mekteplerde okuwçy oğlun çağalardan pul ýygnaýarlar diye takyplere padarka berýär. Yani bir tane dünýä meşberindäki uly meselelerini bir oýunjaga öwürýärler. Gaýtam şolara bir agara kenditmegine öwürýärler. Bizim ýurdumda ýoksa bizim ýurdumyň içinde dol mümkinçilik bar. Ayarlı deň derejede adamlar bilen erkekler bilen işläp bilip döwlet dolandyrşyny öz goşundyny goşar ýa-ni tebäbi Sovet sistematy islemesek hem belli bir derejede ayarlara okumaga, ösmäge şert töretdi. Ýöne bu haramzadalar şolaň hemmesini şolaň tersine vurup hemme ayarlary bir galyba saljak bolýar. Bir eşige saljak bolýar. Bir eşige salmak bilen olary kemtitýärler. Hatta prava berjek bolýarlar, pravasyny elinden aljak bolýarlar. Döwlet dolandyrşyna ikinci, üçüncü derejeye geçirecek bolýarlar. Hemme ýerde şu hareketlerini sistematik Türkmenistan döwletinde görsek bolýar. Ayarlary kemtitýärler, ayarlary öýe saljak bolýarlar. Ayarlyň üstünden izdivaç etýärler. Meselen o nimeň bir aýdym bar. Öz adam sen vursaňam, ýenişseňem, nämetseňem men seni tiýlarym, seni söýärm ýa-da. Şunu ýanak aýdymlary ýaýratýarlar. Yani ayalyň vurmagan bolýar, tövmegen bolýar, azar bermegen bolýar, göne ayal bolan üçin taňa jydamaly, erkegine jydamaly bol. Şunu ýanak kultury bizim halkymyzyň içine salyp otdy. Şunu ýanak aýdymlary Sowet döwrüne aýtdyrtmaýardylar. Şunu ýanak aýdym gelip Amerikada ýa Kanadada erteki gün türmede Türkmenistanyň şu zatlary propagandiry edýär. Günne telewizionyasynda şu zatlary propagandiry edýär. Yine bir zat şutada belläp geçmek bizim Türkmen ayal maşgalamyz öz maşgalasyny dolandyrjak bolup öz çağalaryny elementar zatlarynyň üçin etjek bolup yüz miňlerçe Türkmenistanyň ayally daşar ýurtlarda gelip öz çağalaryny görmekden mahrum bolup otyrlar. Öz çağalaryny ýyllap görüp bilen aklar. Ot işleyen yerlerine de hemme taraptan kemçiliklere, zorluklara, cins azarlarına hemmesine mecbur bolup otyrlar. Şol üçin şunkun ayarlar günü şu zatlan şu ayarların Türkmen ayarlarının çekýän kıyınçılıklarına bütün dünyanın ünsün çekmeklik her bir aktivistin işidir.
Murada aydverinen kendim etmeyin toňoňdan ýene degip geçer. Bol. Ine gaty dogry belläkişdiň Muhammed ağa ine Türkmenistanyna bir topar maşallalar öz maşallatyny ylaýtda aýal gyýlan maşallaty. Öz maşallatyny saklamak üçin öz çağlaryny terk edip, watanyny terk edip, daşurda gidip helak bolup işleýärler. Ine hakykatdan hem haçan erkek adam bir daşurda gidip işlese, oňa açyk ýeňillik bolýar. Aýal maşgalaty ederdiňden, aýal maşgala daşurda barsa ol bir ejidirek bolýar. Mysal üçin köçelerde, barýan ýerlerde, ine men ýaňy ýakynda bir maşgalany öküzdim. İştip barýarlar, olar ýa öldürýärler şo ýerde. Salam diýdi, neme iş ködürýärler bolýan. Şo ýerde edil bir 15-20 gün içinde, ýani gepleşip başlarına yer ýa-ni jaý eti bilen şol aýal maşgalany we onuň adamyny öldürýärler. Ine şu ýaly aýal maşgalalarymyz daşyna gidip, ýa-ni ýurdun daşyna gidip işlerine ejidirek bolýar erkeklere görä. Eýýäm sen daşyrda gidende sen 3 aýlyk ýa-ni srogyň bar, pasport nimetmek üçin. Şo 3 aýlyk srogyň geçen soň sen hem ejid hem nelegal bolýanda. Ine şu ýaly aýal maşgalalarymyzyň haklary daşary ýurtda has ýa-ni ýok bolup gidýär. Has kösenýär aýal maşgalalarymyz. Men köpüsi bilen aragatnaşyk ýa-ni maňa jaňa diýerler, ýagdaýlaryny düşündirýärler. Görgüler işlärler, giýje güni işlärler de yaraman saglyklary pes bolýar. Ýa-ni käbirleriň eli ayağı döwülýär, ýa-ni işte ýykylyp, köp saat işläp ýykylyp, eli ayağı döwülýär. Onu baryp ýa-ni neme o gospitala baryp onu ýa-ni lukmanlar ýülensen pul talap edýärler. Gara şolaryň haklary we şolaryň ýagdaýy has agyr. Ne Türkmenistanyna aýal gyýlaryň haklary, erkek adamyň haklary bilen deň bolýan. Ýöne hakykatdan hem gaty dogry belläkişdiňiz. Türkmenistan aýal gyýlaryň haklary gaty pes. Hiç kim konstitusiýada serden ok, hiç kim şolaryň haklaryna serden ok. Erkek adamlar aýal gyýlar bar ýerine olary ejid görüp, ýa-ni olaryň haklaryny bozýarlar. Oňa diňe gurban bolýar, o halkynyň içinde de şolardyr. Bak, öňden gelýän. Soňky ine 32 ýylda men diýişim ýaly biz öňe gidemdik, atritsatny ösüşedýär. Ýagny ýygymy da gaýdýar. Biz öňki 18-nji, 19-njy asyrlara ýyda barýar. Ine şo ýyllarda aýal gyýlaryň haklary ýokdy. Ine biz şoňa barýar, şoň üçin men watandaşlarymyza diýen, aýal gyýlara diýen, siz çykyp öz haklaryny gowramasaňyz, bir erkek adam siziň haklaryňyzy alyp bilmez. Ylaýtada häzirki günde biziň döwletimiz banditler ýa-ni dolandyrýar, basyp alyp Niyaz öldürüp gelip gurban bolýan banditler dolandyrýar. Olar aýal gyýlaryň haklary aňarda dursun. Adamyň haklaryny umumyň tiýanok adamlary hasam edenok Putiniň aýagyna ýykylyp, şo Putin näme diýse, ýa-ni şondan çykman halky bar ýok, haklar bar ýok, oňa ünt berilenok. Şoň üçin aýal gyýlara ine biz uly hormat goýýar. Nesip bolsa Türkmenistan gurulmazda onun haklaryny giňerler, konstitusiýaň esasyna ellerine berer we hiç kim şu haklar bolmaz ýaly bir topar ýa-ni kararlar, kanunlar kabul ediler. Prezidentam, MHM'de, polisam, prokuraturada hiç kim haklaryny bozulmaz. Şoň haklar deň bolar. Aýal gyýlarymyň biziň aýal gyýlarymyň, ulaýda türkmen aýal gyýlar edepli, namusçan, gaty bir näme diýsem, wyjdany bir ýerine aýal gyýlar ýöne gynansak da şolary şu arkyň günden mezbur ýagdaýda käbirlerini ýa-ni ýagdaýlar aýal gyýlaryň kanun bozulyny üçin, olaryň maddi ýagdaýy pesli üçin hiç hili mümkinçilik bolmasaň çağlaryny seyretmek, ýa-ni çağlaryny eklemek, daşurda mezbur ýagdaýda gitmeli bolýarlar. Gynansak da. Ine şu zatlara ünt bermeli ýöne biziň bir berjek teklifimiz aýal gyýlar erkek adamlar ýaly öz haklaryny öňe çykyp gowramaly. Ine men ýalnysy Wikipediadan size okap berdim. 1908-nji ýyldan bäri aýal gyýlar 1848-nji ýylda Fransada aýal gyýlar öňe çykyp öz haklaryny gowrady. Şondan soň
Ine bir näçe hadisalar boldy. Şondan soň aýal gyzlaryň haklary kanun tarapyndan konstitusiýa girdi. Häzirki wagtda egerde biz hereket etmesek, ýagny aýal gyzlarymyz hereket etmese, ulum haklary bolmaz. Şoň üçin men ýa haçanla maşgalda oturulmadan, çağlaryňyzy eklemäne pulum bolmasa, işiň bolmasa, gün çağlaryňyzy alyp hekimlige barmy, şo hekim prezidentiň wekilleri. Bizim konstitusiýamyz boýunça prezident iş yerleri dürütmeli, ol ýerine ýetirýän hökümetiň ýol açdy. Prezident egerde biriň işi bolmasa, köp çağrysy bolsa, şoňa sosial kömekler bermeli. Diýmek, yerlik hekim, prezidentiň wekili, prezidentiň borjyny ýerine ýetirmeli adam, şol size sosial kömek etmeli, ýa-ni öz hekimlik büdjetinden size pul bermeli, maşgalaňyzy eklerýärli, iş yerleri tap bermeli. Onu mojaňy paş etmeli, size iş alarýarly we size kömekler etmeli. Şu zatları konstitusiýada berkidilen ünsüň Türkmenistanyň prezidenti hakyna saklanýan adam. Yani biz wagtlança taýladyk. Yani şol wagtlança naýomly adam. Onun ýanky hekimi, ýanky vilayet hekimi, etrap hekimleri şu prezident bizim naýomlik adamy. Tutan adamy. Diýmek, olaryň haklary bizinkiden pes. Biz şolardan talap etmeli. Biz üçin ýanky şol adamlar, tutulan adamlar şolar. Yani şu zatlary unutmaň. Hormatly aýal gyzlar, sizin haklaryňyzy özüňiz şu hukukyny goramasaňyz gorap berjek ýokdur. Murat, ýene men bir zady goşjak, şu türkmen aýallarynyň kynçylygy men köplenç indi Türkmenistanyň içindäki bir topar kynçylyklar we öz biziň öňkü köne pikirli tradisiýa dinimizden gelýän problemalar, bulary garşyna göreşmeklik bütün halk bolup bir prosesiň içinde şu zatlar neme edip bolýar. İkinci taraf kanunçylyk tarapyndan bar kanunlary ýerine ýetiren akla, kanuny ýazylan bolsa kanuny ýerine ýetiren akla. Şol üçin şondan gelip çykýan kynçylyklar. Ýöne men üçünji bir mesele bar häzir. Ol iskustveni imenle şu karamzada Berdi Muhammed bizden döreden kynçylygyndan gelip çykýanlar. Ol başga hiç kynçylykda nädine şolun döreden kynçylygy. Olam bizim watandaşlarymyz aýal gyzlarymyz daşar ýurtda mejburi ýagdaýda işläp ýörenler. Sebäbi bizim döwletimiz şolun eýeti bolmaly. Şolun kynçylyklaryny çözmeli. Şolun meselelerini çözmeli. Şolary daşar ýurtda kemtidilmeli, däl etmeli. Şolary kanuny ýagdaýda gorap bilmeli. Bizinkile tersine şolar nitolko goranak. Gaýtam olary döwletsiz, eýesiz bütün daşar ýurtda ýeke goýdular. Beýlekler ruhsat berdiler. Näme etdiň şolaryň üstünden edildi. Wurun, ýenjim, öldürin. Bizim Türkmen döwleti bilen hiç iş bolmaz diýip şon ýanak mesaj berdiler. Şol üçin bir Türkmen aýaly maşgalasy töýgün esasynda bir türke ýa başga bir daşar ýurtda durmuşa çykanam bolsa şol aňyrda kemtidilýär, öýünde kemtidilýär. Şonu gorajak adam ýok. Sebäbi Türkmen döwleti ýa çykanak, pasportyny berenak, zaksden geçecek orada geçirenak, dürli kynçylyk döretýär, ta o tarapam. Yani şonu durmuş vuran adamam, şoň üstünden söwmäne, izdivaç etmäne şert döretýär. Şol üçin şu bir katastrof şu wagt bizim Türkmen aýallamy daşar ýurtda işläp ýörenler. İş yerlerine iflenlik zorlugy mecbur edilýär. Jins zorluğundan tut, diliň üstü bilen kemsilmek, iş haklaryny tölemesizlik, hemmesi daşar ýurtda maştapny bizim aýal gyzlarymyň mecbur bolýandy. Bulary jins sewdasyna delýärler, dürli ýollar bilen şolun üstünden aýallamyň üstü bilen pul gazanjak bolýarlar. Şoňa da şolary gollamaga bizim döwletimiz hiç ýerle mehanizmam ýok. İsleýän agam şonu gorayan adamlaryň garşyna gitýär. Bir mesele. İkinci, bizim daşary ýurtda
döredilen bir tory prava защитный kuramalar var. Indi Türkmenlen prava защитный kuramalar diye. Bulada hiç gaýdy şu neçelin öz borjunu Türkmen ayallyň öňünde yerine ýetiren. Şu 32 ýyl bäri Türkmen döwleti var. 32 ýyl bäri Türkmen ayarlarının probleması var. Şu neçelin bir gedek şu prava защитный kuramalar Türkmen ayarlarının kıyınçılığı barada dünya kanunlarına layıklıkta, rahatlıkta bir tane rasledivine de geçirmediler. Şoň üstünde hareket etmediler. Dünyanın üntünü Türkmen ayarlarının çekýän kıyınçılığına dünyanın üntünü çekmem bilmediler. Dün sen häzir şu videonu koyup bilsen koy, Amerika'da her yılla şu 8 Mart neme günü Amerikan Daşary İşler Ministerliği dünyanın yüzünden gayratlı ayarları tapıp şolun edeni işlerini şolara aýtýarlar, şoları getirip şolara bayrakları berýär. Şoları her yurtdan gelen bolsa şu yurtdaki bar problemaları dünyanın üntün çekýär. Şurada da bardır. İran'dan bir bulçayal, şu bir bayrağı münasip boldy. Ödi Angliýada ýaşaýan İran'dan kaçıp gelen ýöne YouTube'un üstü bilen massawy sredstva informasiýon üstü bilen İran'daki buluş ayarlarının kıyınçılıklarını hemişe aydık gelýär. Şol üçin şunyanak bayrak verdiler. Bizde neçe tane edermen gayratlı ayarlamız öňe çykdy, ýöne şutak hödürlen. Şu kimin işi? Şu prava защитник toporlaň işi. Hiç gaýdy şunu eden ak. Yoksa şutada şulaň içinde Dursultan kim, şulaň içinde Nurcan kim, şulaň içinde Narjan kim, ähneke şulaň içinde Sultan Açylywa kim, şu şutada bolmaly. Şulaň edeni işlerinin olan bilen deňeşdirsen bir tane bir damja dede olan edeni işlerinin olur. Ýöne bizinkile goralsyz, bizinkileri hiç kim hödürläne, öňe salana, Azatlyk radiosynyň işi şu bolmaly. Şunyanak aktivistleri şolary hödürlemeli. Türkmen aktivistten ba öz ayarlaryň hak hukugyny gorap öňe çykdylar. Göne şolary Türkmen hökümeti gün berenak. Ay kuntu diye çağasy Türkmenistanyna, çağasyny aňyrda goýup gaýdypdyr. Öz çağasyny ýyllap, 10 ýyllap görüp bilenak. Şol üçin aktivist bolup çykanna onu gurýarlar, ýençýärler, azar berýärler, internetin üstü bilen dürli zatlary şoň üstüne aýtýarlar. Şunu hiç maýdanak. Şunu ýana ayarlary biz şutady hödürlemeli. Bizim prava защитникнамyň pryamoy borji. Şunu ýana guramalary hödürlemeli. Olary ýörüýte okudylýar, ýörüýte grant berilýär. Näme üçin şular etmek? Ýöne bulay işler edenem. Şu neçeleni işler eden. Biz şu birinci verek şu zatlar aýdyp otyr. Şulaň ýüzüne. Eger prava защитник bolýan bolsaňyz edin şu zatlar. Näme üçin etmeýän? Näme üçin? Ya aňlyk işleýän. Ya aklyňyz ýetmeýän. Özlerim her ýyl şulary äkirip öwredilýär, okudylýar şu zatlary hödürlän, tapyň getirin diýip. Hiç kim ýok diýär. Utanman şey diýär. Açylywa Türkmenistanyň içinde wurully, ýenjilli. Näme üçin hödürlän akşy? Şutak gelmeli ýeri. Dursultan hala Türkiye'de, hala Amerika'da Nurcan her miting bolsa gatnaşyp oty. Yine yüzlerce yeme. Hiç gaýsyn aýdanak. Şol üçin biz şu gurrunlary etýär vatandaşlar. Biz öz aktivistlerimizi gollamaly, şolar dünya derejesine çykarmaly, ta Türkmen döwleti bilsin. Kim öz hak hukukyny goraýan bolsa, dünya şolary hormat goýýandyr. Döwletler demokratik döwletler şolara bayrak berýändir. Şolara zat diýme diýdi şol. Elim degrama diýdi şol. Şutada şolary çykaryp oty. Haramzade Berdi Muhammed aktivistlere zat diýme diýdi şu. Bizim prava защитникнамyň iki tarafy işläp ýörenler, şol üçin hem hödürlän. Hawa gidýär. Gatdog belläkeşdiren Muhammed agam ine hormatly watandaşlar, ünsüplerden Amerika'da Akçay'da yani ine halkara fiilak seremoniyası boldy. Şo ýerde edermen ayal gyýlary, yani halkara edermen fiilak hormaty bilen
ýa-ni filalandyrdylar. Ine ünsürp berdim, men size görkezýin bir kiçik video bar. Ine şu ýerdäki duran aýal gyýlar ine filalanny Amerikan hökümetiniň tarapyndan, Amerika döwletiniň ýolbaşçylary tarapyndan. Ine laureatlaryň arasyna Ukrain media bar, Yulia Payevska. Onsoň adam haklaryny gorayan Bahyjan Trigojna Gazakstandan ma. Ine gatdary wellekeşdiren Muhammed ağa Soltan Açilova, Türkmenistanyň içindäki has kyn ýagdaýda pravazashitan alyp barýan, ýagny adam haklaryny gorayan Soltan Açilowamyz bar. Gahrman aýal. Nurjan ma, ine Nurjan güzel nimedäki Amerikadaky bir aktivistimiz. Her wagt protestler çykyp adam haklaryny goraýar. Türmedäki oturan oglanlaryň haklaryny goraýar. Türmedäki oturan aýal gyýlaryň haklaryny goraýar. Bir topar protestler edip bütün dünýä ýa-ni görkezýär haklaryny goraýanlygyny, bütün dünýädäki gurumlar bilen duş ýaşardy. Şu Türkmenistanyň Türkmenistandaky türkmen graždanlaryň, aýal gyýlaryň haklaryny ine şu ýerde gorap ýör. Ine şu ýaly edermen aýallarymyz höküman suratda bütün dünýä halkary gurumlar tarapyndan bilinip geçmeli sebäbi bular alyp barýan işi gaty riskowny, gaty howply. Bular hiç sada garamazdan hemme güýjüni ine şu görüşe goýýarlar. Dünýäde şu ýaly adam bolmasa haklarym bolmaz. Höküman suratda şu ýaly adam bolmaly. Şoň üçin aýal gyýlarymyza diýär, ine öz haklaryňyzy goran, öňe çykyň, biz gollar we bütün dünýä sizi gollar. Ine açyk videony görkezýäňiz. Ine ünsüren bolsaňyz, ine şu ýerde aýal gyýlaryň ýa-ni edermenligi üçin filalar berildi aýal gyýlara bütün dünýä halkara gurumlar tarapyndan, Amerika döwleti tarapyndan berildi. Muhammed ağa, men bir diýjek bolýandym, Türkmenistan bir üýtgeçik döwlet. Ine egerde sen Türkmenistanyň ýolbaşçyny öldürseň, basyp alsaň döwleti, özüňe hiç hili adamdan soraman, özüňe milli lider diýseň, hiç kimin seslerini alman, özüň prezident edip saýlasaň, ogluň prezident edip saýlasaň, onu sen arkada bolýan, onu sen milli lider bolýan. Ýöne haçanla aýal maşgala öz haklaryny gorasa, ol watan düşmany bolýar. Ya da bir adam öz konstitusiýon haklaryny gorasa, onu ol watan düşmany bolýar. Gatdary bellekeşdirýär, ine şu Türkmenistanda şu düşünjeler çalışmaly. Türkmenistanyň prezidentini öldürüp gelen adam jinayetçi, öz-özüne arkada diýip at goýan adam, konstitusiýany ol triapka öwüren adam, bir ýylda bir näçe konstitusiýany çalyşyp gelip, öz-özüne milli lider diýip, öz şäherlerini gurup beren adam, kezzaplyk bilen hiç doýmady adama biz watan düşmany diýmeli, biz halk düşmany diýmeli, biz jinayetçi diýmeli. Ýöne öz haklaryny gorayan her bir adama biz hakyky Türkmenistanyň graždany diýmeli. Aktiv Türkmenistanyň geleceği üçin, Türkmenistan döwleti üçin, Türkmen watany üçin hereket edýän aktiv adam. Ine şu ýaly aktiv adamlar döwleti emele getirýär we watany emele getirýär. Ine şu zatlara, şu düşünjeleri vatandaşlar siz şu düşüncelerden çykmalylar. Ya bu legal konstitusiýon düşünjeler. Bu adaletli düşünjeler. O bir adaletli, o yallaklaryň wasp edýän haramlyk edip ýören jinayetçi adamlary size misal bolmalylar. Size tek misal bolmaly. Şuraya bolmaly, lälden misal bolmaly. Şu zatları bizim jemgyýetimiz bilmeli. Muhammed ağa, siz näme görýäňiz? Güde ya doğru belledim biratlar. Güde bir gengat ba, gen görýän adam. Bizim halkymyz ähli öz hakukyny talap edip, öz şagasyny görmek üçin konsulluğun öňüne barýarlar Türkiýede. Hajiv Helsinki toporyň anadyrdy Hajiv. Ýürite YouTube'da peredaça goýýar, şonu etmeli dälli.
Şonu etmelde, bir kanun barmelde, bir kanun hakkını talep etmeli. Haberde orada Amerikan Dışarı İşler Ministerliği, Amerikan prezidentinin ayalı dünyanın türlü künceklerinin protesta etken adamları çağırıp onlara patleme veriyor. Bayrak veriyor. Bütün dünya görkediye, dünya gayratlı ayarları değil. Abla Türkmen devletine haramzadalara hizmet etkenler. 32 yıllar şuna hizmet eden için bizim ayarlamız şun şeyle köteniyor. Bizim halkımız şeyle köteniyor. Berdi Muhammed yani haramzada akıl, namussuz, bivecdan, imansız, hiç saat onurmayan ayna ekranın önüne oyun edip diyor. Bütün dünya cemiyetçiliğini. Sebebi şu hacif yani adamlar şunun yüzünü yudular. Hiç saat değdirmediler. Şunu korudular. Öne çıkan adamları kaytamayadırıp onu etme deyip önüne bevet burnuna. Men şugurum şol için etiyen. Bizim prava zaşitini yüklenir. Eğer burada etmeli olsa olan mümkünçülüğü köp. Şunu etmeklik ve de şu Amerikan Dışarı İşler Ministerliğini zaregistriri bunu. Prava zaşitini kuramalı. Bir hatyatta bizim şunu yani ayarlamız var. Şu işleri ettiler. Şu zatları ettiler değil. Şuna hatyatta şola da ştak gelmeli. Eğer şola ştak gelse ştada ekranına Amerikan Dışarı İşler Ministerliğinin önüne medal alsa var da Türkmenistan'la eline yürülmeyen laçıyla var. Türkiye'de Dursultan'ı eline yürülmeyen. Şu an karşısına hiç de diyebilmeyen. Şeytirip biz öz aktivistlerimiz kollamalı. Öne çıkan ayarlarımız kollamalı. Abla kollamada derek onları yoldan çıkarıyor. Onları anlayanlar şu an şunu anlayıp hiç de etmeyene edip koydular. İmin ne etkiyenim şu Hacı İftarı. Doğru. Kattor ve Lakıştı'nın Muhammed abi de hakikaten pravazlaşıtın kurumu yok. Türkmenistan'ın opozitsiyasına, Türkmenistan'ın yani halkının önünü bir pravazlaşıtı ediyen kurumu yok. Türkmen halkını koruyan kurumu yok. Kıynatak da onu bellek geçmeli. Yönü OBS'ye varıp kofi çıkaydiyalar, oturum presli izleydiyalar, şoğunun tamam. Bunlar yani gazaklar yağlı, ya beyleki Ukraynalar yağlı gidip hükümetten talep edip gidip bütün dünya car edip yani kahramanları öne çıkarıp onun ağıtlarını verip soru için görüşen oklar sebebi onu konkurent görüyorlar olur soru yani opozitsiyada öne çıktı deyip korkup bunlar öyle siyaset alıp barıyor, pravazlaşıt alıp barıyor. Siyasetçiler olup yani pravazlaşıt alıp barıyor. İki Almanı bir eline saklıyor. Mümkün ne? Ya pravazlaşıt olmalı ya da siyasetçi olmalı. Şunun için biz Hacıyeva'da diye siz eğer de vatan şirketin lideri olsanız gelin biz yani şirketin protestler uğruna halk bilen işleyen hakiki lider olun. Ya da siz pravazlaşıtını yapın. Bu yani OBS ve böyle kurumlar var. Ayrıca hiç şeyle opozisiya yok. Dine biz var. Başka biz yekatek opozisiya diye ayrıca. Bunun yani ne kuruması var. Pravazlaşıtın başka. Hiç şartları yok. Yani hem yerde car ediyor. Hiç kim çıkardığını olmuyor. Ne bizim yani ayal gıylarımızı koruyorlar, ne birileri koruyorlar, ne de başkaları koruyorlar. Bir ulu bir hadise olsa bellek geçiyor, şunun tamam. Yanına bir 3 tane adamı üşürüyor, grant verip olur, öğülerini işledi ya. Halkı üçinlerle, yapravızdaşıtı üçinlerle, öğülerini işledi, bizim üstümüze kuşkuruyor. Yine bağır ediyen işleri. Murada, onun mara 20 yılın devamında etmediler. Onu haçan ettiler. Haçanın biz halkı koşa çıkarıp konsolluğun önüne uğradıp nemen üstünden internetin üstünden adamları çıkarıp başlamından sonra ondan men bilen tevuştu sen şoları etyen deyip. Ben etyen o. Siz 20 yıllar pembek işini Allah gelen Türkmenli işsat eden adam yok deyip. Onun adamla barınınlı Türkiye'nin içinde açın kuramağını deyip. Şu tadaki bizim zecir çıkıp gören adamımız kollandı kıygırıp ben dörettim. Onun bu haramda adını döretmek niyeti bilen kaytım şoları savutmak için.
Qaytın bir-birini uruşturmak üçün döretdim. Doğru. O niyeti düretmek dera. Ve ABS'nin yanağına hem aktivistleri getirmeli. Şu tadı miting ettirtmeli şunu eğer hakikatten burada etmek isteyen olsa. Eğer yürekleri Türkmenleri ağrıyan olsa şu tak getirip şu tadı giyeceğini yattılar ABS'nin önüne. Türkmenistan'ın içinde köp meseleleri gönü şeyle çözülüyor. Gönü bula gelmeklerine peskelçilik görür. Biz baramızda ünlüle getirecekler olup. Gördün mü bunu? Hacıyev düşünmeli şu attılar. Eğer de kanunlar bolsa bizim konstitusiyon hakkımız protesto etmek. Bu konstitusiyon hak. Eğer şu konstitusiyon haklarımızı Türkiye bolsa onu biz näil bilir şu konstitusiyon haklarımız bolýany. Biz çıkıp görmeli, olan bize karşı bir kanun hareketler edip görmeli. Yine şu pravazashitan birinci borcu şu bir kanun hareketler bolunna şonu bellep şunu bütün dünyaya yaratmalı. Esası şu. Eğer de biz şu protesto çıkmadan konstitusiyon esasına yığınlanıp protestini bildirmesek näil bilir bizim hakkımız bozulýarmy, bozulanokmy? Biz kim eşitsin bizim hakkımız bozulýarmy? Haçanla devlet işgärleri haklarımızı bozup hareketler etse biz dine protest edip şunu gorap bilýär. Sen suwutlar dağıtlar seden oğlum. Öyle gowulýar. Dine protest edip görkezämesek görkez bolan bütün dünya. Yine şu protestler yine şu görkezmen bulan önüne yatsan görse o öldürecek olmadı. Ne için çözen de şonuna diýerler. Abla bolsa yalandan barya hiç ben getiren abla. Olara hizmet etýär. Manasy şu, olara hizmet etýär. Dine şu, olara hizmet etýär. Doğru maýsam, hakiki pravazashiňler men şu neçeli olar hiç satýamokdum ýöne. Yine hakykatdan bellemeli. Bizde pravazashita ýok. Bizde o pul ogurlakdan çynowluklar var. Özlerini gorumak üçin pravazashita açdylar we şoň bilen özlerine hizmet etbilecek adamlar saylap hizmet etdirýärler, özlerini bolly. Öz behbitleri üçin. Halk üçin, watan üçin, bütün dünýäň öňünde sözler berip, ýene şunu edýär dine öz behbitlerini işler. Bu öwrenşenle bütün ömrüni hökümetde işläp 2 ýyl bolup öwrenen, 1 ýylda hökümeti biz galdyrýas, adedýär. 2 ýyldan para alıp öz ýagdaýlaryny behbitler üçin işläpýärler. Ýa şu 2 ýylly sistemany getirip ýene Ýewropada şonu edýärler. Nesip bolsa biz bu zatlary öňüne alarys. Hökman bellek geçer bütün yerlerde. Şoň üçin olar ýa pravazashida işlemeli ýa-da yapmaly gurumlaryny. Başga ýol ýok. Murat, men şu da bir zady belirlejek. Bir dine Türkmenistana da nemede watandaşlar men hemmeňiz aýdy. Şu Sovet Soýuzy dargandan soň Sovet Soýuzynyň daşary ýurtdaky diplomatlary özüne başga bir funksiýany eýlediler. Olam şu diktatorlary gollamak. Bular ştada öz oturan yerlerine Türkmen diktator näil öz alyp barmaklaryna konsultasiýa berip başlady. Ozam şolun rekomendasiýasy bilen pul ogurlap, cinayet iş kaldırılıp, her kim gelse yüz tuttu şolary, bular şolun üstü bilen Türkmen opozisiýasyny döretdiler, Türkmen pravazashitini uğramalaryny, bitine Türkmenistan'da, bütün Sovet Soýuzynyň öňkü respublikalarynyň hemmesinde de var. Şolary näme şolun üstü bilen opozisiýan hereketini kontrol etmek üçin. Ondan bular näme diýerler? Bulara rekim onet diýerler, ýöne ýa etdiren akla. Olara da şo gowy. Ondan biraz abstanovka ütkejek bolsa oňa aýtýarlar Türkmen döwletlerine ýa Özbekistan gaza oňa onet diýip biz bäri taýyn köşeşdirýär. Şeýitdirip diktatorlary bular gollap durdylar. Şeýle şolar saklap durdylar. Şol üçin eger Orta Aziya döwletleri diktatorlardan dinjek bolsalar, daşary ýurtlaryň ünsüni şu takçepçek bolsalar, şu öňkü döredilen pravazashitni uramalardan biraz daşlaşmaly. Täzeden döretmeli. Eger ola arasda bolsa işleşerler. Arasda bolmasa da biabroy bolmam giderler. Şol üçin bizim şu siýasat alyp gitýär. Kimde kim şunkun gelip Berdi Muhammed'in karşısına aktif iş alıp gitti biz gollaýar.
Eğer etmesele yalandan biz etmeli. Başka hiç kim ruhsat verecek oldu. Biz onun üstün depelak geçer, biabrayem eder, onun yerem hiç yerde olmaz. Onun hemmesi Ort KGB'sini işleyen adamlar. Diktatöre hizmet eten adam. Şonan biz günne görüp oturuyor. Avrupa parlamentte işleyenler yani bir toğur setin tuttular. KGB işleyenler. Şol için bir normal niyavleniye, şonu biz hemmekiye ayttığım şu adam köp zatlan üntem şoňa çekildi. Hatta şu orada yürüyete nauşni makale yazıp oturarlı da var. Doğru. Oldum burada. Umuman hormatly vatandaşlar, aktivistler, Türkmen gражданлары biziň aýtjaklarymyz ine şu günü bizde pravozasita ýok. Bizde bir çäklendirilen hükmünü egerde siz şolar bilen işleşip ýa-ni alış-salış etseňiz pravozasita bolmasa ýok. Ine mysal üçin Gazakystan ýa-ni beýlek döwletler hükman suratda kimiň ýa-ni kanunlary bozulmasa hükman şoň arkasyna gorýarlar, kömek edýärler, zat edýärler. Bizimkiler olsa tersine hat yazıyor. Aktivistlerin üstüne hat yazıp onun yankı ıkballarını ters tarafa uğruyorlar. Yani şuraya bizde pravozasita yok. Şunun için pravozasitini kurumları bulmalı. Men hasap ettim tahminen bizde ona göre pravozasita kurumları olmalı. Çünkü bizde yok diýsen bolýar. Yine hormatly vatandaşlar şunu ünsverin pravozasita kurumlarını aşak ve işleyecek bolyan adamlara biz kömek ederiz, biz tanıştırırız. Yani pravozasitini kurumları bilen işleseniz. Yani onu bizden sorap dur, teyze adamlarınız olsa getirin. Sebebi o beyliklerden tolk yok deyip olamayacak. Şoň için kim aşak olsa Türkmenistan içinde ya daşında bize yüzlenip bilersiniz. Yine men şu çıkışımda Nimen Bahadır Telegram adresim vardır. Yine şöyle men adamın aşağına şu yazıp bilersiniz. Biz elimizden gelen kömegini ederiz. Biz sizi yani kontaktlar veririz, tanıştırırız ve şu kurumlar sizinle işler. Yine şu yani. Olur monopoli döredip opozisiya dine biz görüşer, hiç kim yok, halkın içinde hiç kim yok deyip bütün dünya kurumlarının önüne Türkmen halkının aktivistliğini gizliyorlar. O Kaşpirovski alakları grand alıp zaten bize karşı uçturuyorlar. Yine bunun bağır ediyen işleri. Hakikaten hem bizim halkımızın cebir çekýäni Türkiýede, Rossiýada Hudaý saklasın. Ýöne aýtsaň aýtkyp bermeli. Bir topar dokumentler alıp işlemeli üstünden. Bular gizlenip ýörler. Şoň üçin oradan tok ýok. Ine men bir kısa material okuýan Muhammed ruhsat berseňiz. Bir minut. Men ýalňyza nimäni köjek bolumly Türkmenistanda ene fan tehnologiýasynyň ustady professory ýa-ni Serdar Berdimuhammedow hakynda gurulmak bolýan gysgaja egerde ruhsat berseňiz Muhammed ağa Sağlı ulugam arkaly iş masagyna geçirdim. Masada ýurdumyzyň owy hojuluk toplumyndan hem baky bir tarap ýurdumyza hem täderler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýas. Şun hormat prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler komitetining başlygynyň o senat toplumyna gödäwçiligi diýen ornmasary Atahaly hemde welaýetden häkimleriň gatnaşmagynda sanly ulugam arkaly iş masat. Yine ünsverin hormatly vatandaşlar. Türkmenistan'da Türkmenistan'ın prezidenti hemde welaýetlerini alyp barýany welaýetin bulda eklen meýdanlaryna welaýetlerini alyp barýany mögsümlerini işleň barşy bilen baglaýan meselelere garaýan. Yine ünsverin hormatly vatandaşlar. Şu Rabakova seridim. Yine bir tarafına 3 kompüter, beýlek tarafına 3 kompüter. İstenlik bir adam, kompüterde işlep bilen adam, istenlik bir ýolbaşy bir kompüterde işleýär. Onun ýanyna 3 tane 4 tane monitor bolup biler, görüm ýok. Ýöne 6 kompüterde işlep bilen, 2 eli bilen 6 kompüterde bir wagtda işlep bilen Rabakov ünsörp serdim bu. Bu idiotlugyna serdim. Şu adam fan tehnologiýanyň üstü bilen öz kabinet ministrini geçirýär. Fan tehnologiýa
Garadağım, bizde internet yok. Näme sen san tehnologiýanyň üstünden sen ýa-ni ýygnak geçirýän. Şonu düşündirsene. Sen näme san tehnologiýanyň üstünden internetsiz. İnterneti gapyp, ýapyp, ýa-ni pitikläp, sen san tehnologiýany üstünden ýygnaklar geçirýän diýip agzyny doldurup näme gurulýan. Ünsüň häzir ine şu turada ünsüň galanyny, ýa-ni galan ýygnagy Watan habar programasynyň diktory geçirýär. Serdar Bermuhammed geçiren ok, ünsüň. Näse bolup gelýär? Hormat prezidentime Yine başladı. Diktor başladı. Gün tertibini lan edip ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi da vilayatda birleşdirilen iş Serdar Bermuhammedowyň gurulýanyny eşitip gördüňmi? Ýerine getiriş barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat etdi. Ünsüň. Kimin öňüne gurulýar? Ekranyň öňüne özü gurulap zapis edip gidýär bu. O beýleklerim onsoň ýa-ni ýazyp kişen o ýazyp duran kişi bolup ýa-ni dugurlar. Onun videosunu alıp Watan habarlar programmasy, ýa-ni diktorlar kabinet ministri geçirýär. Gülkünçdi. Ýöne Türkmenistan hakykat şol. Ine şuraya Rabakop 6 kompýuterler Rabakop 256 kompýuterde bir wagtda işläp bilýän Rabakop Türkmenistanyň internet pitiklerini fan tehnologiýanyň üstünden kabinet ministri geçirýär. Özem şol adamlar edil 500 metr ýa-ni oturan köşküniň ýanyna ýerleşýär. Bu idiotçylyk däl şunu. Men ine şunu belläp geçerim gelýär. Öňem bir tanqid edipdim, hälem şu zatlary edip ýörler. İkinci bir dadym belläp geçerim gelýär. Hormatly watandaşlar, biziň DWT Halk Hereketi ýa-ni kanalymyz ýapyldy, atak boldy. Watan habarlar ýa-ni diktorlaryň tarapyndan sebäbi Watan habarlar programmasyny alyp barýan diktorlar tanqidi gowuran oklar, ine şoň ýuristler bizi atak etdi. Elbetde Serdaryň gülkünmesi bilen biz şol idiotlary bütün dünýä görkezýär. Şoň idiotlygyny. Indi siz özüňiz soraw berende özüňiz jogap beriň. Şol idiotlar Türkmenistan öňe gidip bilermi? Ine şol idiotlar ataly ogul ikisi. Bütün dünýäde maskara bolup durlar günne hiç sada düşünmedik. A harpyna şermendiler. Türkmenistanyň uly krizisi giren wagty Türkmenistan çykar bilermi? Elbetde ýok. Näçe Türkmenistan 18-nji asyra ýygyderli bar ýa. Tiýe iksan idiot bütün dünýäni maskara edip ýören bular hiç sat bilen ok. Bular diňe nemit gadyn bir 10 esse galmagyna garaşýar. Başgaça bular ýa-ni öz hünärmentligi bilen, öz akly bilen meseleleri çözüp, ýa-ni her ulgamlary galdyryp, o hojalyň galdyrar ýaly, olar ukyp ýörer. Tiýe bular biz saýlamadyk. Bular öz-özüni saýlap, bire başta WDP'nin alanına beýlekini öldürüp gelen, beýleki bir haramdadan öldürüp gelen, Gurban Uly, bandit toporuny ýygnap, ýa-ni MHM bandit toporuny, polis bandit toporuny, ýa-ni kadet bandit toporuny ýygnap, prokuratura bandit toporuny ýygnap, bular 4 tan bandit uly topor ýygnap, Türkmenistanyň halkyny rekit etýär. Şol banditler şular. Onuň şu banditler biziň haklarymyzy gorarmy? Elbetde ýok. Şu banditler bizi östürürmi? Bize mümkinçilik berermi pul gazanmagyna? Ýa-ni kanun esasyna. Biznesmen idi, potrotçu diýdi, halk diýdi. Elbetde ýok. Şu banditler bize ýa-ni bir topor zavod, fabrika açyp işli ýerleri dürüdermi bize? Elbetde ýok. Şu banditler näme eder? Sen watanyny terk edip, başga döwlete gidip, eşek ýaly işläp Türkmenistana pul berer ýaly eder. Edibem gelýär. Gördüňmi dinamikany? Diňe şu tarafa bar ýa. Şoň üçin hormatly watandaşlar, egerde geljek gerek bolsa, siz turmaly. Biz turmaly barymyz, bolly. Her kim öz elinden geleni etmeli. Hiç kim garaşmaly. Amerikada garaşmaly, Ýewropada garaşmaly, Murat Gurbanowa da garaşmaly, Muhammed Döýeje da garaşmaly. Her kim öz ýerine bir kiçik ädim etmeli. Hökümetde işleyenler sabotaj etmeli. Şo gaç gider ýaly. Sebäbi atasy oğluna diýär. Men häzir ýa-ni pul tapjak, kart tapjak bolup işlän birden tapman öläsem, meni ýa-ni gurulýan şo men meçidimde, men jaýlada ertesi jyr diýär. Seni öldürürler diýär. Şo ýaly maksatnamaly iki tane idiot
Niye gider Türkmenistan? Diňe şu zatlar gider. Şoň üçin şulardan bir üýtgeçlik, özgeçlik garaşman. Şular inanýanlarym şoň ýallaklary. Şolar bilen pul işleýänler, şolar üçin hyzmat edip, ýa-ni öz awantasyny görýänler. Onuň ne wyjdany, ne namysy bar. Bular bandit topory. Türkmenistan basyp alan bandit topory. Näme bandit topory bolýar? Bir gurumy döredilip, şu gurumy ýa-ni şu banditler tutup, jinaýata çekip, ine şu ýaly edämesen, başgaça ýa-ni o eline gül alıp bulara ýeňip bolmaýar. Ine ýagdaýlar şeýle. Biz hakykata seyretmeli. Şunu okuyan idim da yine yankı Rabat Cuma Sapar'a geçelim mi? Cuma Sapar'ın yüzlenmedi. Bravo. Şol nimeýäni eşdireyim men awjany. Şol bir gayrat etdi eşitdim şonu. Mana Cuma Sapar'ın hakykata miýerdi şonu. Salam Murada. Murada. Men goýaýyn bolmasa. Siz goýaň Muhammed ağa, menne ýa-ki beýle kompýuterdadyr. Kyn görmesen goýaň. Ramazan bayramı ve tüsür tutmasını bu Allah Azze ve Celle tutucu Ramazanlar efendim fikirleri gözü kabul etsin. İnşallah bir anda olduk geldik ki elbette yurdumuzu, vatanımızı, Türkmenistan'da o hizmeti. Söz muhtemelen inşallah dua ettiğimizde zalimlerle yola çıkıyor, böyle çıkıyor. Kendisi oynadı inşallah bize bunları kişileri yeter zatları başına çevirip inşallah kaytarak seçip oldu. Rahmetli Zokman'la var olumuzu olsun düşmanlığı inşallah bir yakında Türkmenistan'da çeşit bozuk bütün dünya inşallah azap edildiğini getirecektir. Rahmetli Zokman'la yine size hareket etme vakti geldi. Bize gelen hareket edildi. Bir yerde durumuz var. Bizden gelen hareketlerle, tanışlarla kendi bulmalı kendi dostlar arttı. Harekete devam ediyoruz. İnşallah bu yılın hayırların hıyanetine hiç kaçak unutmaz. Nedik bozuk tarihte de Türkmenlerin pişmanlığı hıyanet edildi. Hemmeleri gitmecik icatlıdır inşallah. Bu Türkiye hükümetinin gittiği hıyaneti inşallah gayetlerde onun gittiği hiç kaçak unutmaz. Son için hem mağdurlukta düşmanların vakiyete taib olmayan kullanmışlar. Başka şeytanların en münezik münezetinde bizim Rabbimiz fakat bir var. Adalet yolu diye sizin Allah. Allah'ın öldü, batıran öldü, ehledilen öldü, yakan öldü, ekmeklilerin öldü, hizmet etmeni, vatanın milleti topladıkları öldü. Cedivette bütün sokak öldü, bütün Allah'ın yolunda hizmet ettiği milleti. Yine milleti Ramazan'la bu bunların toplu. İnşallah dua edinizde yakın yönlerinizde Allah kalp namazlarında tutmaktanlar, yüzümüzde bütün nerede tutmadı okumaktadır. Bağlamamızda, hamamamızda önümüzde düzene dua edip yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Barakallahu için yanlarınızdan da inşallah razı olsun. Zalimleri sevgileriniz, yakın inşallah sizin okullarınızı bozup Ağırlığa çığırına kuarta geldi. Mazlum dostlarımıza herkes meşhurette aktiflik olmuşsa yakışın akılına inşallah. Barışınızdan, barıyız ama olmanızda sağ olun. Murada eştilli değil mi? Sesi. O irvedrak eştilli yönetici tercüme ettilersiniz son aydan sözlerini. Şimdi birinciden kutlaya şu Ramazan ayı bilen bütün Türkmenistanlara ruhtan düşmeyin, devam edin, diktatörlüğün vakti yetip geliyor. Hemme şu tarih boyunca halkına dönüklük ederler, hemmesi ölüyendir. Berdi Muhammed'em öler, Erdoğan'ım gider, Türkmenlere hıyanet eder diye şol için ruhtan düşmen, devam edin, netip olsa 2 yıl Türkmenistan'ın içinde Ramazan ayımız beller diye. Men neme üstadı ünsükçük olayan vatandaşlık ve de şunu yanak
Bizim Türkmenlerimiz çıktı öňe. Şunu vurup, gencip, oğurlap, Türkiye'den Özbekistan'a alıp gittiler. Şunu sesini çıkartmar. Şu indemelek sesini çıkarmar deyip. Türmen içinden şunu yana yüzlenmeyeni bize uğratıyor. Türmen içinde de oturana. Otada da beylekiller ruhlandırıyor. Tevavi ve azat bolan adam. Bir imanlı adam. Bir dönün adam da, vatanını söyleyen adam. Pul için birine öven adam değil. Bir öz vatanını söyleyen, öz halkını söyleyen adam. İmanına övrük gelen adam. Şol için ne korkutup bolya, ne öldürüp bolya, bulun ölsem hemmesine bela bolya. Ölse de şunu cismini ayırsala da böyle adi edeni işi hemişelik bolya. Şol için Cuma Tapar bizim kahramanımız şon yüzlenmesem ehati de vatandaşlar. Türmeğin içinden siz için türmeğe gitti, siz için görüştü, siz için hem adamın geç durmuşundan siz için yüzlenip otu. Hiç zaten çekinmeyin, ben aladama medip oturmam, siz azat bolduğunuz benim arzuma yettiğindir. Doğru. Muhammed ağa, gatığı doğru belirlek geçtiniz. Yine bizim doğumumuz Cuma Tapar, Dädebaev, eýýem bir näçe ýylan bäri Özbekistanyň türmesinde tutuldy otyr. Şoňa men ýalňyşmasam 19 ýyl berdiler, şeýlemi? 12 ýyl, 12 ýyl. 12 ýyl berildi. Şunu Özbek hökümeti, Türk hökümeti bilen meçhitten ogurlap şunu ýa-ni Özbekistana getirdiler. Ýa şol bizim vatandaşymyz Cuma Tapar Dädebaev Türkmen halky üçin protestler çykyp ine men ýadymda men Türkiýe baranda men bilen gidip ýa-ni bir güne ölen oglanlaryň nimelerini jaýlap şöyle ayetler okudy bizim ýanymyzda. Edil şoraýal bir aktiv, şoraýal bir graždan aktivistleri, şoraýal bir hakyky Türkmenistanyň graždany, şoraýal adamlar ine türmede batyp ýörler. Ine şoň üçin hormatly vatandaşlar, näçe şol basylýar ýa bir iki sana adam çyksa basylýar. Eger köp adam çyksa onu hökümet ýyza çekilýär. Ine şoň üçin biz egerde döwlet kurjak bolsak, bizde hökman Cuma Tapar ýaly adamlar gerek. Cuma Tapar ýaly adamlar döwletiň bitewligini, döwletiň fundamentini saklap gelýär. Saklamaly adamlar. Ine şol adamlar milleti ýa-ni jemgyýeti gurnap saklayan adamlardır. Bir ýurdun taryhyny düzeltip bir iş tip gaçyk etsek Türkmenistandan. Inanyň maňa günnede jaňlar gelýär. Murad ağa, biz ine Russiýada 500 adam, 1000 adam etbide wiza biz Fransada baryp işäli, onsoň saňa kömek ederiz. Maňa kömekler gerekkä. Hiç kim kömek gerekkä. Maddi ýagdaýym gowy. Türkmenistanyň graždanlaryna, Türkmenistanyň ýylatyna, Türkmenistanyň halkyna kömek gerek. Onun üçin men 500 adama wiza oňarmaly ýa bir zat etmeli. Ol kömekler, ol alış-çalış bolýar. Men onu oňurlamok. Ya ol bir kanun. Şoň üçin bular ýa-ni bizim vatandaşlarymyz men bir tanqid üçin aýdamok, hemme zat eder ýöne öz haklaryny goramak, öz watanyny eline almak, şul watany ele almak, haklaryny goramak, Türkmenistan basalan banditlary duraw sen kanun bolýan diýmekden geçen hiç wagt diýmediler. Şular üçin bir jenaýat iş, ýöne gidip jenaýat etmek başga döwletlerde. Illegal işlemek, ýa-ni birini talamak, ol jenaýatlar bulary ýa-ni bir normal iş etmek şol. Men şonu düşünemok. Biz ýa-ni kellemizde matritsany çalşmaly. Ağa ak diýmeli, gara diýmeli. Ağa gara diýip, gara ak diýip, bir kezzaba milli lider diýip, bir kezzaba arkadaq diýip, hakykatdan hem şu ýa Cuma Tapar ýaly adamlara bastyryp, olada watan dönükler diýdirmek, ol bir eýýän bizim namyzymyza, wujdanymyza degen zatlar, biz onu etdirmeliler. Adalatlyk ýitip bir adalatlyk şogun bilen ösüp barýar. Ine şu zatlar biz durulmaly. Vatandaşlar, şu ýaly Cuma Tapar ýaly öňe çykan adamlar biz gollamaly. Olar ýa-ni maý bermeli, olary kömek etmeli.
Olar gowlanmaly. Şolary toplayan adamlary ýerine goýmaly. Ya şular ýaly adamlar öz janyny öňe goýup ýa-ni sizin haklaryňyzy gorap, sizin haklaryňyz üçin görüşýärler. Şunu unutmaň watandaşlar. Ine bir topar adamlar maňa jaňa diýär, men ine doğunlardaşym Türkmenistanda men enatam zapret etdi, sokulma diýip, eýle diýip. Bizim Türkmenistanda ýaşaýak 18-20 ýaşlarymyzda enatamyz diýär sokulmaň diýip. Näme getirdi şu zatlar? Berdimuhammedow emele geldi. Bandit gelip, beýleki banditi öldürüp, bandit döwleti gurdy. Inni biz beýtmäli. Enatamyz diýse-de, beýleki diýse-de biz wyjdanymyzdan gyra çekilmeliler, biz watanymyzy goramaly, biz watanymyzy elimize almaly. Onanyň Türkmenistanyň prezidenti bizim setlerimiz bilen saýlanan adam, nayomnik. Olam başga bir nayomniga elini alýar, ýa-ni iş alýar. Kabinet ministriniň vice-premierlerini. Vice-premierler hem ministrleri ýa-ni nayomnik edip alýar. Ministrler hem öz ýa-ni načalnik departamentdan başlyklaryny nayomnik edip alýar. Olam aşağı ýa-ni MHM işgärini, polis işgärini nayomnik diýip edip alýar. Diýmek, bize nayomnigy gelip kellämize agyrsa bir yerine goýmaly, sen kim diýip? Hem kanmadyň diýip. Biz bolsa nayomnigyňdan gorkýar. Oho, olar biz üçin nayomnik. Ine sen yerini melleni depdirmek üçin, yer depdirmek üçin birini nayomnik edýäň, mellene gelip yer depýär. Şolam ünitwer. Mellegi yer depmek üçin birini nayomnik edip alýar. Şol adam yer dep bilmän soň başga bir nayomnik edip alýar, sen öýüňe ýa-ni mellene. Olam başga bir 10 sany ýa-ni aýlanışdan soň bir adam gelip yer depýär, sana sen öňdäki kanunlary bozup, sana öz ýa-ni pikirleriniň, fantaziýasynyň kanunlaryny sana etdirýär. Dogrymy şol zatda? Elbetde ýok. Türkmenistanyň soraýaly. Türkmenistan halkynyň prezidentiniň ham däl, öz topumunyň milli lideriniň ham däl, bizinki Türkmenistan. Şu näme Türkmenistanyň aşağıdan yer deşip alýan baýlyk tiýip bizinki şol. Gurbanlyňky däl. Hökümetiň hem däl, halkyňky. Konstitusiýanyň 3-nji bölümine ýazylgydyr. Ýeketäk döwlet, ýa-ni eýesi döwletiň halkdyr. Prezident hem däl, nayomniň vice-premier hem däl, nayomniň milli lider hem däl, beýleki hem däl, biz halk. Şoň üçin halk öz haklaryny goramaly. Bir haklaryny gorasa beýleki durmaly agzyn açyp. Gön barp goramaly. Cuma tapar ýaly ogluny çykanma, özüňe çykylmasaňyz ýanyna durun. Bileleşiň, derrew bileleşiň. Ýa şol adamlar sizin haklaryňyzy gorýar. Şol adamyň ýygyna 1-nji rýat, 10-njy rýat, 100-njy rýat, 1000-njy rýatlar gerek. Şol adamyň arkasynda güýç görünür ýaly. Onda şol adam sizin haklaryňyzy alyp berýär. Durmuş şeýle. Murada Şeýle ýalarlar. Şunu biz halka düşündürip durmasak, men pikirimçe bizim halkymyz şol Serdar Rabakowa Huda ýaly edýär. Onuň hakatyna iň dünýäde uly perişte ýaly edýär. İksan kezzap. Gutoron kezzap. Kezzaplarym, kezzap diýsen bir topar kezzaplar gaty görür. Şunu bile deňýän diýip. Şu ýaly adamlara biz ýa-ni hormat goýup, şoň bir adalet ýoluny ýa-ni hormat goýup, goşant goşýarsa, şonuň ýa-ni mafiya sistematyna biz finansiýer edýär. Biz wjatka berýär, para berýär, ylgap giýjelerine öýünden tutup olary ýa-ni almatada jüýlerine dykýar, alyrýar. Kanun ýolundan ýöremän. Elbetde şu durmuşa gelir, şonu etsek. Aydın Muhammed ağa. Murada, ben bir 3 tane belgim var. Birinci bir halk kahraman, beýleki halk gorkak diýip ben hiç şoň tapawut goýasym gelene. Bir halk belli bir wagtda, belli bir şertlerde gorkak bolýar, belli bir şert dörene kahramançylyk etýär. Şol üçin şert döretmeliler. Şert döretdik, bizim halkymyz gorkak diýip ýödüler. 2 ýylyň içinde näçe tane geri öňe çykdy.
Ece kakasını anırda vurup yençip Ece kakas can edip eğitme beyitme diyenlerine neme cevap verdiler. Hiç zaten çekinmediler. Neyse sana olur. Akittiler, zorla Türkiye devleti bilen bilelikte Türkiye'den oğurlar alıp gidip Özbekistan'a gittiler. Özbekistan'a azar verip bunu kıstapsa edenle ahleke türmeyen içinden şeyle ruhlen yüzlenme uğratıyor. Şol için kahraman döreme için meydança gerek. Kahraman dörediliyen yani. Kahraman dörer yani. Şol için şu meydançan döretmeklik bizim işimiz. Biz aktivistler, pravazashitnikler hemmesi bir meydança dörü değil. Halkı ayağı kaldıraylı, öne çıkarlar köfel değil. Şunun içinden kahramanlı dörüyor. Şunu gözümüz bilen gördüm. İkinci de bir tavara adamlar ya ay özgünüm özüm görür. Bilyenle hemmesi şu hükümetin nailliğini yöne özleri edeti gelen. Beydiğime neyme? Yani men özüm kıyınçılık çekçekke koy men etmeli işimi men çağılam ettim. Yani çağalarını dönüklük ediyor. Şuun eğer şol ece çağalarının hakiki ece kakatı bol solu şuun kuun çağalarının geleceğini alad edip de şuun kuun şun önünde durmalı. Şuun kuun şu kıyınçılıkları çözmeli haramzadalı yurdu dolap bilmesin. Çağalarına kıyınçılık döredip bilmesin. Çağalarının malını ağzından alıp bilmesin. Yurdun bağlığını satıp bilmesinler. Eğer biz şunu kun etmeli, şunu erti kun bizim çağlamız etmeli. Bizim aktıklığımız etmeli. Biz şunu ettik, yenilere eder. Erti kun bunu kök burandan sonra ayırmağım kıyım olur. Şol için biz gelecekki öz çağlamıza dönüklük etkiyen. Öz etmeli işimiz etmeyeni gelip çağlamızın boyunun atacak. Şol için şunu ber hem de halk yardımına saklar. Şu hükümetin cinayetkarlığı, hiç de adı onurmayanlığı, akmakbırlığı hem de belli. Üçüncü belli aytacak olayanlardım. Ben hiç bak şu sözü hayırlanasın gelene şuları kollayan adamı deyip de bunu kollayan, ananayan adam yok. Ananayan, kollayan vardı, ananayan adam. Bunu ananayan adam yok. Bunun bir tofor itleri var. Şun veriyen tünklerine kayıl olup görürler. Ola ananana, ola menden senden oğul yerler, şun karamzadalığını. Bir tofor nelace değil de, bir tofor namusının, vicdanının, dininin karşısına git yerle, vatanı nemeliğini bilmeyen vatanını satıp gören adamlar. Şol için buna düşünmeklik gerek. Bir tane adam o köşede gidip gören, inni gelip bütün yurdun bağlığını satıyordu. Bütün yurdunun halkına problema dörüyordu. Şuna akıl yetirmek gerek. Şu dindar mı? Yok. Şuna miras düşer mi? Yok. Şu kimşi? Akıllı var mı? Yok. Dünyada kollayanlar mı? Yok. Sen sayladın mı? Yok. Ne ettim şu otu? Şunun için bana ya şun bir ideologiyası var mı? Ben şun ideologiyası kabul etken şunun için şunu kollayan yer yani. Hiç tadı yok mu? Şunun için bir cinayetkar yani nekilerde dine ne ilacı değil binamız vicdanından, imanından, dinden dönen adamlar. Şunun için bana anlayan adam yok. Ola da eğer varyant taptala saylamağı varyantlar olsa şu gün şu haramdadan öldür yani. Doğru. Muhammed ağa, men bir tane video köjek bolýan, ine misal hükmünde de. Ine ýadynızda bolsa, Navalny öldü. Ünsüren vatandaşlar. Alexey Navalny'ni nime edip ýanky jaýladylar. Ine şol video seýrederim. Berekellah. Ine şunu ýanky jaýladylar bolýan. Ünsüren 3 günläp giýje günü. Şuna mardılar. Awa şunema dördüncü gün giýje günü adamlar gül eltip ine ünsüren akşamna yapýarlar mazarçylygy. Şol mazarçylygy ýapanlar ýokurda rüşotkadan ýokary aşak dünýalar. Şo ýerde video kamera aldylar. Kim mazarçylygy gelip ýani gül oýan adamlary video kamera aldylar. Şonu da adamlar geldi. Ine takminen 20.000'den 100.000'e çel adam geldi hasaplap bolany onu ine şuryaly adamlar şolary basyp akçek bolsa da, şu gadagan bolsa da gelip hormat koyup şuryaly öňe çykyp
öz janyny kat eden adamlara hormat goýup, ine adamlar şey diýär. Ine ünsörün bir garry babuly, ýa-ni garry aýal maşgala 80 ýaşyndan golay. Şundan toýalar sen näme çykdyn, gorkan okmy zat diýip diýse, ine gönaý diýär. Putina jogabyny berýär. Вот бабуля честно высказала народное мнение. Я бы его послала. Президент? Вот, да. Нет, а вы при той ситуации, которой уже нечего делать, уже нечего. Понимаете? А вот если бы вы стали президентом, что бы вы сделали? Как бы вы изменили ситуацию? Я не знаю, как я изменила. Я вообще даже сейчас уже трудно о чем-то говорить. Трудно, когда все уже на нулях. Мне 82. Вот столько я уже пережила. Ту войну пережила. Я знаю, как я была голодной. И сейчас такая же голодная. Тогда ничего не было, но мы друг друга кормили, помогали, угощали. Сейчас там он полно лежит, а мы все голодные. Я эту пену для волос покупала всегда в магазине. Сейчас пошла купить. Да, я заплатила. Но тетенька, эта продавщица говорит, ну это, говорит, наша теперь пошла, посмотрите. И что? Я выбросила эти деньги, потому что я намазалась, а оно не закрутилось ничего. И вот сейчас все так будет. Если вот у нас, у молодых, будущее хотя бы какое-то вот во всей... Вы не бойтесь, потому что вы боитесь. Вы всего боитесь. Вы боитесь сказать. Вы боитесь этого самого, в этом посмотреть. Вы боитесь. Когда боишься, то сам по себе страх перебарывает все. Не бойтесь. Если будете бояться, ничего не будет. Молодец, Валерий. Nime var ya, yankı Navalny'nin nimetine var, öz ardına ya. Hemen yankı. Yine politsiya näçe päsil berjek boldy, yankı şu Navalny'nin jaýlaş merkezi näli yankı päsil berjek bolmady. Şonu da halk üýüşüp, şonu yankı birinji şuraya videolar köp TikTok'ta görürsünüz. Adamlar gadaganan bolsa öz hakyky halk ýa-ni edermen ogruny gidip jaýlaşýaram, gollawan berýär, ölün soňun gynansak da. Ýöne ine Türkmenistanda bir topar adamlar siyasi tutullarda otyr. Ine bir topar adamlar cuma tapar ýaly türmelerden bizim halkymyza mesaj ýolýarlar. Şuraya kahraman olanlar. Elbette bunu provozasyta bellemez. Elbette biz aýdyp geçämezek, onun başga aýdýanam ýok. Ine şuraya mesajlar gelýär. Türmede oturup bizim aladamyz edýärler. Ünsörün. Bize golluk hatlaryny, golluk sözlerini ura diýerler. Şuraya ine hakyky halk üçin, halkyň haklary üçin görüşen adamlar. O bese gidip kofe içip, ýa-ni öz dähwitlerini çözenok, bular türmede oturup bizim yankı haklarımız için hareketler edýärler. Ine Mansur Mengelov türmede adamın haklaryny goruyor. Hiç şo barada bir zat eşdiňizmi? Eşdiýän näme? Şo ýaly edermen oglanlarymyz köp bizim. Türkmen halky gorkak däl. Ýöne şu günne halk pikir edýär, ine şular bir zat eder, mena öz durmuşum bilen, men öz gazanjym bilen sen milyonlap gazanay. Amerikada, Ýewropada şonu da sen baksyz. Sen doğun anlaşlaryň azap çekip, yani kösünüp azap çekip Türkmenistanda haksız oturun bolsa, sen näýili bakty bolýan? Mümkin näme? Eger ýüregiň ma bolsa mümkin näme? Şoň üçin watandaşlar goşuň görüşe. Bizi gollan, bizi gollamazsanız özüňiz tapyn kim gollaýanyňyz bolsa gollan şonu. Onam tapmasaňyz özüňiz öňe çykyň. Onam etmeseňiz özüňiz bir kiçik hereketler edin. Minimum yani para vermekliği yatırın, indi bermeň. Minimum şondan başlan. Siz para verip hükmeti yani gollap dursanız, biz bolsa sizin haklaryňyz üçin görüşýär. Bu tarapdan biz sizin haklaryňyzy görüşýär, bu tarapdan başga tarapdan sizin para verip hükmeti
yankı saklap bize karşı uğraştırıyor. Näme biz ýeňeli? Siz bize kömek etmen, hükümete para verip ýa bize garşy uğraşdyrýar. Näme ýeňeli? Aýdyň. Oson kim boş bolýar? Bizmi? Ýa siz terzini hereket edýänler. Şoň üçin gollaň opozisiýany bütün dünýäde partiýalary, jemgyýet gurumlary gollap, şonuň üstünden öz haklaryny goraýarlar. Siz bolsa para verip öz haklaryny goraýan çynownyga. O sizin ýa haklaryny gorany ol bolmaly zady size etmek üçin ýa sizden pul alýar. Doğru düşünün. Biz bolsa kanun esasında haklaryňyzy goraýar we sizin haklaryňyzy kanun esasında ulullar ýaly meclisde täze kararlar kabul eder ýa görüşýär. Doğru düşünün tapawuny. Şoň üçin partiýalary, jemgyýet gurumlary, politiklary, aktivistler gollamaly. Olaryň investory siz bolmaly, halk bolmaly. Amerikada däl, Ýewropada däl, hiç kimem däl. Siz bolsa diktatorun, zulmün investorlary, olar pul berip korrupsiýany saklap durýar. Bizim Türkmenistanda ötjek bolup, ýa sizin haklaryňyzy kanunlaşdyrjak bolup, sizin dogan gardaşlaryň közenýän çağrılarına kömek edecek bolup biz görüşýär ony. Siz başga tarapda investisiýa edip bize garşy uğraşdyrýarslar. Ine bolup geçen zatlar. Näme biz ýeňeli? Aýdyň. Ýa-da dogry Muhammed aga. Doğru, bonus doğru. Yani halk özü eger, özü öňe çıkıp, öz hak hukukyny gorap bilse, şu birinci garantiya ýurduny eýe çykdygy diktatoryň emele gelmejegi. Birinci şert şu. Şol üçin Amerikan taryhyny oka, hiç bir kanuny Amerikada üýtkeme eger halk köçe çıkıp protest etmeseler, maşin yakmasalar, mağazileri otlamasalar, müňlerçe adam köçe çıkıp büýdürgünçilik etmeseler, ben şuna maýçy, büýdürgünçilik etmeseler, ondan olan kellelerine gelýär kanuny üýtketmeligi. Hemme kanunlar Amerika şu prosesin netijesinde. Yani görüş. Emice görüş gelýär. Halk görüş gelýär. Şol üçin daşardan hiç kim diktat edip bilenler. Özleri, öz ykballaryny özleri çözýär. Biz hem eger öz ykbalymyzy özümüz çözjek bolsak, şonça herekete düşmeli. Talap etmeli. Kanun ýolları bilen hökümet işgärleriniň korrupsiýasyna, büýdürgünçiligine karşı görüşmeli. Äşi yeketek doğru görüş äşi. Doğru aýdýan Muhammed agam. Ine bizim watandaşlarymyzyň köpüsi bir uly bölegi, olum bir şansa daşar ýurtda ýerleşýär. Şo ýerde ýa daşar ýurtda işleýär zat edýär. Kim şonuň elini zynjyrlap saklapdy? Görüşmek üçin. Olar gönden göni görüşip bilýär. Bizim bilen işläp ýa özüni görkezmen görüşip bilýär. Bize finans kömek edip görüşip bilýär. Bizim bilen protestleri üýçüp görüşip bilýär. Bir topar variantlar bar. Şolary gorkuzýan adam ýok Ýewropada. Amerikada. YouTube kanaly şulary agda bolmaly, uğratmaly, şeher etmeli, komment ýazmaly. Şu özüm uly. Videolar paýlaşyp bilmeli. Oturun ýerinde bir munda malan okşa videolar paýlaşýan, like goýýan, kommentar. Öz çağany etdiň şol. Öz geljeňi etdiň şol. Bir de ine dogry maýdaýyn, maňa YouTube kanalym gerek gel. Çıkışlarym gerek gel. Näme görüşýän? Size kömek ederýärli. Öz dogan gardaşlarymyza kömek ederýärli. Türkmenistan gowulaşa, ýani bizden bir beýlik döwletleriň, beýlik halklaryň ýa-ni adamlar ýaly gowurup öýe bararýarly. Granitsada ýa-ni herket. Assalamu alaykum, hoş geldiňiz diýip bizi garşy alarýarly görüşýär. Bir normal döwlet ederýärli. İksany yer ýuwdan ýa-ni döwletimiz bandit toporuny geçirip öýlerine bandit toporu ýygnap, MHM bandit toporu, polis bandit toporu, prokuratura bandit toporu, ýa-ni ýokary sud bandit toporu, 4 bandit topor gurnap halkymyzy reket ýaly talap ýörler. Konstitusiýa bar ýok, onu seýleýän ýok. Hemmesem kösenýär. Molimler haýyş edýär. Mana da şunu aýtyp ber, ýa-ni biz 2000 aýlyk alýat, 1500 aýlyk alýat, 10% diňe şonuň gurbalyň kitabyna, gazetlerine, jurnallaryna tölemeli bolýar. Elimizde galýan şu öňkü pul 10% galdyranyň bolsa ýene 10% gidýär diýär.
hiç satkalan yok. Biz ya menem diyen siz näme çip olur yani kitabyna pul töleýäňiz. Ay tölemesen işden goýarlar diye. Onu diýmek Gurbanuly hatda kitap yazmakda da öz biznesini gurýar, nimetdir. Diýmek şuňa bir ýanyna adamlar kitap ýazyp berýär, bulum kitap çap etdim diýip kitaplary ýanky ýollady ýa. O adamlara da mecbur ýagdaýda kitaplarını töledip, hatta şu ýerde kezzapçylyk edip pul ýöňýär. Unutmaýyn. Ine Gurbanuly Berdimuhammedow. Şul bir ýerde kezzapçylyk et bolýan bolsa, şoň dünýäň çempionudur. Alatda Türkmenistan'dan. Häzir ine soňky gelen maglumatlar Afganistandan narkotik getirip satyp giýdici ýok hiç ýerden. Ine narkotik geçdi. Narkotik getirip satyp Türkmenistan'a ýeredýär. Triýeklarda atar ýeredip başlady. Ine Gurbanulyň ýegenler bilen edýän biznes şu kunna. Murat şu kitap yazmak hakynda men bir zat aýtjak eger ruhsat bersem. Aydın. Ve şu kitap yazıya bir korkuçtuna. Yani şu oturan yerine anamıyor, korkuyor. Şol için pulu köp, oğurlan pulu köp de şonu kanunlaştırmalılar bir hilledim. Şonu gelecekte eğer kaçık giden ýagdaýynda Dubeyden öý alsa ya Angliýada öýler var diýerler ya başga yerden alsa o tak bir abisnenerden pulun nereden geldi diýip. Ben hemen kitap yazdım. Kitabımı çıkardım. Şunça aneka dokumentalını katalp bilye 1 milyon nüsha çıkardım. 1 milyon nüshanın bahası şu. Şunu yana pul aldım. Şunu konvertasiya ettim. Pulu geçirdim. Şu pula da cay aldım diye. Dine şu gelgenin al. Dine şu pulu yok. Griyazın pulu yok mu olacak? Ertikun şu pulla hi olmani. Şu pulla menkiliğini kanuni bir nemen boldum ni. İyi diyeyim de kitap ya. Korkuya tebebi. Gideceğini biliyor. Yurttan kaçıp gitmeliğini taylık görüyor şu anda. Dine şol için ediyor. Doğru. Yine bir kıyla bir 30-40 kitap yazdı. Onunla dünya çempionu bolýar ya. On çok kitap. Hemingway yazmadı da on çok kitap. Yine men berde seýedýän bir topar klasikler var. Onun 58 kitap yazıp gören nokta. 12 ýylda 58 kitap yazan dünýäň çempiony, mulimleri, talipleri talap ýören, hökümet edaradaky adamlar talap ýören bir kezzap. Özem ýazyjy kezzap. Ene Gurbanuly Berdimuhammedow. Bir Rabakov, biram ýazyjy kezzap. Öň ralçy kezzapdy, indi ýazyjy kezzap. Öň atçy kezzapdy, atlaryň ýanky atdan ýykylyp birinji yer alyp medal alyp ýören adam indi şu ýanky haramlyk etmedik oblastı ýok da ulgumy ýok. Mene bilemok. Şu bir ýerde bir zat edilýän bolsa, şol etdi şol adam. Indi bu möhleti geldi. Biz bunu tutup jenayda çekmeli vatandaşlar. Muhammed ağa, şunun bilen efiri gutaraýsak näme görýäňiz? Bolýa. Sağ ol Murat ağa. Men bir videony örkezeni gutarmak şu ýene Navalny hakynda men üniversitetden şu 4 günler adamlar durgusuz ýanky muň mazarçylygyna baryp gül goýup öz pozisiýasyny görkezýär. Ine ünseren bolsaňyz ýanky Boris Nadezhdin 200 000 adama ýola çykyp sowukda sesler berdi. Putin için bir adam çıkmadı. Ýadyňyzda bolsa Prigozhin Moskwa ýörenine bir adam çıkıp Putin'i goramadı. Yani şu Prigozhin'in öňüne çıkıp durup yani hiç kim çıkmadı, halkam çıkmadı. Oraya Putin'i goýarýan bolsalar 60-70% Putin'i goýarýan bolsa hökman öňe çıkardılar. Hiç kim çıkmadı. Şoň reytingi ýok, şoň saýlaw sesi ýok hakykatdan. Ünsürün Nadezhdin üçin sowukda çykdylar adamlar. Ine Navalny üçin ölün soň ölmäkde çykýardylar. Ölün soň ine gidip gadagançylyk bolsa da ýa-ni mazarçylar gelip şoňa gül goýup öz hormatyny, öz pozisiýasyny görkezdiler. Gelin ýene bir parça video seyredelim şoňa. Просто простите
проститься, на самом деле. Я не рассматриваю это как какой-то акт протеста. Пришла проститься с хорошим человеком. Все сюда пришли, потому что мы потеряли легенду, нашу надежду на Россию. Я специально приехала отсюда с севера. Счел свое долгом почтить память настоящего героя, который боролся за свободу, сам не боялся и говорил другим не бояться, внушал надежду. Мы отдаем дань памяти Алексею Навальному. Все прогрессивное человечество должно быть здесь, а не прогрессивное человечество где-нибудь там в Пхеньяне, в Тегеране. Я, как, наверное, и многие, не знала лично Алексея Навального, конечно. Для меня его смерть была большой, в том числе и личной трагедией. Хочу почтить память Алексея Навального, который был мне очень дорог как политик. Проститься надо с человеком, который символизирует свободу, так сказать, борьбу с этим режимом. Мне внутри себя это было нужно. Отдать последний долг смелому человеку. Он был во многом символом, наверное, этого будущего, в котором я планирую жить. Убили последнюю надежду на какие-то преобразования в стране. Нету ни свободы слова, ничего. Это демонстративная, показательная казнь. Всю свою жизнь сознательную я хотел встретиться лично с Навальным. Я думал, что будет момент, когда я смогу с ним встретиться, поговорить. Но сейчас, в данный момент, это единственный вариант. Как-то в последний раз, в первый для меня и последний раз, как-то быть ближе к нему. Большое количество полиции, которое присутствует. Как вы думаете, зачем? Не знаю, на самом деле, зачем они пришли. Люди мирно прощаются с человеком. Очень важно прожить, разделить это горе с другими людьми и проститься с ним так, как он этого заслуживает. Очень радует количество людей, которые сейчас начинают наконец двигаться. Рада, что очередь такая длинная. Не против стоять так долго. Рада, что все мы здесь собрались. Я не исключаю, что начнется знаменитая Вентилова и будут скручивать всех подряд. Но опять-таки, чтобы люди не расслаблялись, потому что у нас даже похороны уже скоро будут, видимо, под запретом. Мы все знаем, где мы живем. В том числе это для того, чтобы напугать людей, потому что сколько людей хотели бы прийти, но не пришли, потому что боятся последствий задержаний. Если что-то будет, то оно будет, а если нет, то и хорошо. Они с дубинками, а мы нет. И они нас при этом боятся. Они боялись его не только живого, они боятся его и мертвого. Это панический страх. В единстве наша сила, говорил Алексей Навальный. А страх порождает бесправие, поэтому бояться нельзя вообще ни при каких обстоятельствах. Как думаете, с чем связаны проблемы с организацией похорон? Давайте так. Все понимают, с чем связаны проблемы с организацией похорон, поэтому я не думаю, что могу сказать что-то новое. Проблемы эти устроили наши власти, препятствовали тому, чтобы Алексея хотя бы человечески похоронили, чтобы люди нервничали, чтобы люди в конце концов забили, никуда не поехали, чтобы семья сдалась и похоронила его в узком кругу, так скажем. Не хотели создавать эту картинку. Гитлер нашего времени всячески пытается замять это дело. Очевидно, это большое, важное символическое мероприятие, которое не вписывается в желаемый образ публичного пространства, который есть сейчас у действующей власти. И они хотели, чтобы это прошло тихо, что деморализовало бы людей и ввергло бы еще сильнее в апатию. Не страшно ли вам такое количество полиции? Я в том возрасте, в котором уже не страшно. Много страшно было, но это же не какое-то несанкционированное мероприятие. Страшно, конечно. Кому здесь не страшно? Но любовь сильнее страха, мы это помним. Как думаете, с чем связаны проблемы с организацией похорон, с тем, что не было катафалка, не было зала для прощания? Все запуганы. В моем понимании это просто боязнь, скажем так, власть придержащих перед тем, что может это повлечь. Фигура оказалась настолько крупной, неожиданно крупной, что она до сих пор вызывает страх.
Yine hormatly vatandaşlar, şöyle bir yer bir zat gowy diýdi. Yapışla adat we dolg. Men gelip öz ýanky borjumy ýerine ýetirmäne men öz ýanky bermeli öz pozisiýamy ýerine ýetirmäne geldim diýip ýanky aýdýar. Gaty dogry belläkişdir. Şoň üçin biziň borjumyz, biziň hakymyz, biziň adalet borjumyz, jemgyýet borjumyz şu ýaly watany gorumak boýunça, watany ele almak, halkyň ele almagy boýunça öňe çykyp hereket edýän adamlar bolmak biziň borjumyz. Men şonu aýtjak bolýan. Muhammed ağa, onu başka aýtjaklarymyz bolmasa, men size bir sorum bar. Yani ýöne gaty görmäň oýun edip sorýan. Siz İran'a hareket edip İran diktatorlar getirdiniz. Soň Türkmenistan'a geldiňiz. Türkmenistan'a hareket edip Türkmenistan'a diktatorlar getirdiniz. Indi häzir Kanada bardyňyz. Kanada'nam diktatorlar öwüljek bolýanmy? Yok. O näme? Biz diktatorun karşısına görüştük. O hem yerde. O da. Yöne oyna doğru ne diyen de doğru. Berde de görüşüyor. Berde görüşmeye değil mi? Ben mitinglerden bezne görüşüyor. Hadire ben Trudeau'nu alama. Opozisyam aytýar. Men çağımın geleceği işte adam. Hiç kime ruhsat vermen Kanada'nın diktatörü olacaktır. Aňyrda da hemme suçnes doğru. Öz watanyna özüň eýe çykma. Biziň çağlamda aktiv bolmaly, diktatorly emele gelmedi. Korrupsiýa ötmedi. Büýdürgünçilik bolmady. Şu prinsiplerini hemişe görüşmüyor. Şol üçin näme diýjek bolýar? Birje sekret bar ösüşde. O da öz ýurduny halka eýe çykma. Halka eýe çykmak näme manada? Sen hemişe näme eýe bolup bilýän? Bir topar mehanizmler bar. Şu mehanizmler nämeden bar? Metbuat azatlygy. Metbuat azatlygy näme? Hemişe aýdyp durýarlar. Aýdyp durýar. Bar zat aýdyp otyr. Odan halkyň özi kimi gollamaly, näme diýär falan näme diýär. İkinciden köp partiýalyk, yani köp ýurdun içinde näçe partiýa köp bolsa, prava zaşitni guramaly, profesional guramaly, profsoýuzlar, dürlüler, näçe köp bolsa, her topor sosialny toporlar, kiç milletler falanlar, öz ýaşaýan ýerine studentler, aýallar ýene öz hak hukuklaryny gorap bilýärler. Eýer sıradu bir kanun hükümet çıkaracak bolýarmy? Eger kuramalar bolsa öwrenip otyrlar. Kanunlar şulara näme diýär ýetýär. Eýer protest gurnaýarlar. Muallimler protest goýar, polisiýalar protest goýar. Her kim aeroportda işleýärler, görýärler, hükümetin çıkaracak bolýan kanuny ýany ýetirjek bu diýär protest. Şu ýani bir topar mehanizmler ki halk öz isleglerini hemişe aýdyp bilýärler. Şolara diýen ýetjek kanun çıkarılacak kanunlaryň öwüne geçip bilýärler. Ozan döwlet şolar bilen razylaşyp ýurdun içindäki bar toporlaryň arasynda araçy bolup hemmesiniň bäfidini gorar ýanak normal bir kanun çıkarmaly bolýar. Bu şol üçin bir ýurdun içinde hökmen metbuat adatlyk bolmaly, köp partiýalyk sistemalar bolmaly, dürlü profesional uramalı, iflerlik vakti, miting geçirmeyene falan ruhsat verilmeli. O zaman adaletli devlete değişirler, suutlu olmalı. Hem mezadı kanun esasında çözüpler yani. Dün Amerika'da Biden prezident Trump'ın karşısında 100 tane, 200 tane ugalovni iş kaldırdılar. Bir tefar ştatlar şonu vapşı prezidentlikten ayırmalıydılar. Bir tefar sudiyalı daha şuna karar çıkardılar. Şonu ayırmalı. Yöne Verhovny Sud, Amerika yok şunu ayırmalıydı. On hazır perevarot edecek bolýan ya hükümeti ayırmak için göreşenler hazır fakt yok. Şol için prezidentliğe saylama hakkı var deyip de hem mekşahitli var saylovda katnaştın neydiler. Görüyen hiç kime değişirler Sudiyalar. Prezident prikaz verip ettirdi. O Putin olan Nadejdini ayırdı. Şunu yanıp devlet boldu mu? Bedbaht devlettir. Halk yurduna ye çıkılmıyor. O zaman bir tane adam isleri bütün halkı köseye. Şol için şu dağıtları düzeltmek için hemişe biz görüşmeyeni öğrenmeli.
Doğru. Muhammed ağa gatı doğru mellek geçtiniz. Ine menem öz yerimde boşulyan sizin aydınlattığınızda halk öz vatanını eçirige almalı. Hakikattanım konstitusiyanın esasında. Biz eçirige alanmazda, biz iyi bolanmazda öz vatanımızda onlar şu Muhammed ağa'nın diyen mekanizmları o dünyada belli mekanizmlar, üç köşk mekanizmlar değerler. Olur hükman suratı Türkmenistan'da işler. Ünförün dünyada haysi bay devletler. Dine halk sözü, halk yankı haklar bar devletler, bay devletlerdir. Avrupa devletleri, Amerika devleti, niyede halkın hakkı bağ olsa, yine şu devletler baydır hazır. Başkaça yol yok. Başkaça yol yok. Başka devletlerde yine Saudi Arabia'da paçalar var, olur bay, yine beyleki yankı hizmet eden adamlar bay değil. Şuraya alayım. Murada burada men aytacağım. Men ene ştada men şol önce İslam hükümeti, İslam dini adalet getirerim kaldık görüştüm da. Tebebi Kur'an hemmemiz ananiyat yürekten eğer Kur'an dindar adam hükümete geldi adaleti bulur, şeriatı yayrattal adalet bulur diye. Gördük hükümet dindaram en halkın ananiyani, söyyani ayda son suratını gören adamın hükümet geldi, dine adamları kırdı. Hükümete gelen adam ol öz hükümetin hükümranlığını koruyacak olup bir güne adamları kırıyor. Öz halkının karşısına gidiyor. İran'ın içinde 45 yılda halk en köfeniyen halk. En köp kıran tarihte öz halkını şu halk. Dünyada en büyüdüğünçülük girden şu devlet. Öz halkının ağzından alıp başka yerlere teröristik toparlara verip gören şey. İnni öz halkına bela oldu. İran'ın içinde şu ülkün Müslüman yok. İnni hem kişi Müslümançılıktan atkaz etiyenler. Bilen miyim için? Ahurlar hükümette göreyenler şunu yanak Müslümançılık olsa bile gerek diye. Şol için eğer bir yurt düzeltecek olsa dinin izine gelmek gerek. Dindarlık el hükümet düzeldir deyip nemetmek gerek. Avrupa'da Hristiyanlık hükümete gelenle Avrupa'da dargattılar. Neyse asırlar Avrupa halkı dini hükümetten ayıracak olup görüştü. Haçanam sondan dindiler, yurt ösüp başladı. Yevreyler, Filistin'e öngelerlerine bir toparı Yevrey devletini vuracak deyip devletini vurdular. Şola Yevreyler yurttan kaçıp gitmeyene getirdiler sonunda. Şol çiğnem şu adeçeli bir topar Yevreyler vardır. Yevrey devletini vurmak gerek. Yevrey devlet diyenler ne doğru deyip Amerika'da hem bir yerde çıkış ettiyen Yevreyler de vardır. Şol için dinleyen dadı hiç var hükümet dolandırışına katlaştırmalı. Şu hemen öğrenen dadı. İkinci, halkı bahsetmek için bir ideolojiyanı hükümete getirmek gerekiyor. Marksizm benim dedik, Maoizm dedik. Bula da her kim şu bir tane ideolojiyanı hükümete getirecek oluyor, özler diktatör oluyor. Özler yurdu talıyor. Şoları ayırmak şu halka o zaman bir bedbahtçılık oluyor. Şol için yeketek, hemişelik göreşmeli de öz hakkını talep edip bilmeli, hükümete gelen adamları hiç vakit ananmalı, onları hemişe kontrol edip durmalı. Neyse şoları kontrol edip bilsek, neyse halk öz yaşayan yerlerini, öz iş yerlerini, özleri yaşayan yerlerini dolandırıp bilse, şunca korrupsiyanın önüne geçerler, korrupsiyanın önüne geçmeklik değil mi? Hükümet işgärlerini dolandıran adamlarını ayırmak yenil. Sebebi ola. Korrupsiya edenden sonra cinayete baş koşuyor. Cinayete baş koşan adam hükümetten gideti gelen aktı ve gitti biliye tümmek edeceğini. Şol için biz şoları oğurluk ettirmeli. Şunu biz öğrenemizden sonra yurdumuzun içinde hemişe ötüş başlıyor. Ben tecrübe, şol için şu tecrübe olamayım. Ben Türkmenistanlılara yetireyim deyip hemişe de çıkış ettiğim şunlar var. Hemen organize olduğunu görüşmeyeni biliyen siyasi tecrübe ama öz halkımı söyleyen şu yurt menki şol için bilen de adamı, öğrenen de adamı hem de şu halka getireyim. Doğru ya Muhammed ağa olyat. Hurmatly vatandaşlar, inni biz şundan efir gutarjak bolyat.
efir gutormaka men bir ine ayal gyýlaryň bayramy ine Türkmenistanda şu näýem 8-nji mart, bizden tek 8-nji mart däl. Ha bizde de 8-nji mart, Kanadada 8-nji mart däl. Şoň üçin biz ine ayal gyýlarymyzy ýeten halkara bayram bilen gutlaýar. Biz sizi şu bayram bilen gynantakda daş ýurtdan gutlaýar, indiki ýyllar içinden gutlar diýip pikir edýär, umyt edýär. Şoň üçin ayal gyýlarymyz goý öýleriňizde parahatçylyk, söýgü we awadançylyk hökm sürsin. Ve ýürekleriňiziň alada we hormat bilen gystyn. Size ruhy rahatlyk we baxt arzu edýärin. Goý täze bahar size ähli arzularyňyzy amala aşyrmakda şatlyk we üstünlük getirsin. Hormatly ayal gyýlarymyz, bayramyňyz gutly bolsun. Inneki duşlara çelli hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutarýar. Muhammed ağa köp taňa gatyn efire gelip gatnaşyp öz pikirlerini gaýdanyň üçin nesip bolsa bizim halkymyz günne bizim gepleşiklerimizden soň ýa-ni jemgyýet bilimleri alyp düşünjelerini giňerdiýär. Biz hem şoňa umyt edýär we şol sebäplen bizim hatarlarymyza ýuwaş-ýuwaşdan goşular da öz ýurduna eýçilik eder diýip gaty umydymyz bar, hormatly vatandaşlar. Näme onu Muhammed ağa, şoňdan efir gutaraly, indiki gepleşikler çeldi, hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Sağ olun.